Şöpdänin başında Marbel aýtynyň käwir <laughs> sewitlerinde howa sowap, howanyň temperaturasy gijelerini 0 gradusa çenli aşaklady. Aşa ýsydan soň gelen sowuk howa garawym etrawynda gök bakça ekinlerine ziyan ýetirdi. Yerli dayhanlar şu günler goşmaça terişde sarp edip ekişe täzeden girişmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen söhbetde şolan daýhanlaryň we yerli ýaşajylaryň ençemeti sowuk uran ekinleriniň arasynda pamet Dur, baklacan bolgar burtşualy gök önüm eklen meydanlaryn bardygyny aýtdy. Hova diýen gözdi diýip biz stil alp ekrantl kerlerimize gök bakça ekinlerini sowtandy pomidor ekdik. Stillerimiz özün tutup gögürmäge başlady we biz suýur oturdandan stillerimizden bol hasyl alarys diýip umit etdik. Ýöne süýpderiň basynda 2 güniň dowamında huwanyň ýyzlaryny asit owmogyny ekinlerimizde ulul zarba urdy. Ähli ekinleriň ýaprakly taralyp gura başlady.

Dip qara bir dayxan anonimlik şertinde aytdı. Yatlasak geçen heptanın ortalarında Türkmenistanın dürlü sevitlerine şol mara aprel ayına mahsus olmadık. Aşı ıstı hova ağrılaşıp hovanın temperaturası 40 gradustan aşıptı. Yönü 18. aprelde hova mağlumatlarını çap ediyen Meteor Jurnal Neşiri Türkmenistan'da rekord derecelere yeten ıstı hovadan son rekord derecelere yetiyen soğuk hovanın ağrılaşandığını haber verdi. Şonda neşe Bekir Daşı Oğuz velayetinin köynürgen çetirabında hovanın temperaturasının 0 bütün 10-14 gradusu çenli aşaklandığını aytta. Marda Kabarçimiz aşı ısı hovadan son gelen soğukta zayılanan gökbakçı ekinlerinin tutyan meydanının 14 gektara bara vardığını, dayhanların çeken maddi ziyanının münglörca manada çenli yetiyendigini belli yara. Stillerin bir kutusu 10 manat olup, her coya ağzından 8 kutu stil oturttuk. bizde bolsa 30-dan gowrak joyy bolup, bular üçin 3000 manatdan gowrak pul sarf etdik. Indi howanyň ýene gyzyp başlamagy bilen gaýtadan stil satyn alyp, hemme zady täzeden ikiýäriz. Dip belledi. Hovanın birden sovab ekinlerin zaya olma o bazarlarda şiştirlerin yağını yaşacık gök ekin nahallarının baxasını hem təsir getirip onun birden elli götürüm qımmatlamağına getirdi. Bayramal etrafının bazarında şiştirlerin sağını azaldı, yöna xiridari köpöldü. Neticede onun baxası bir iki günün dovamında on manatdan on manada yokorlandı deyip sevittəki habarçiyyimiz aytdi. Dayhanların ve agronomların kəvirləri şiştirlərin baxasının yeni qımmatlamaqlarını saklamanın mümkindigini ve bunun bu yıl göök bakça önümlerinin hususanda pamidorun bahatının yokorlonmona hem getirip bilecektiğini çaklayarlara.